Muqamda olar ýüregi, o wagtlar sağlaşanna, şatlyg iner kurany, o wagtlar sağlaşanna. Sazda var bede wady, pederlerin kuwwaty, wasplanar ýurt şöhraty, o wagtlar sağlaşanna. Zer gadryny zergär biler, sahna çyn bagşy geler, arka dagly il bilen o wagtlar sağlaşanna. Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar, gadyrly aýdymsa söýjüler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o wagtlarymyzy, akballarymyzy sağlaşdyran türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasyna duran, bize medeniýetde, sunwatda halifa bolup duran gahrman arkadamyzy, ustad arkadamyzy ak ýüregimizden alkyşaýdýar. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Eziz arkadamyzyň dünýä nusgalyk, dünýä görellik alyp barýan beýgi işleri elmidama uly waşyklary wetsensin. Gahrman arkadagly watanyna, bagtyar türkmen halkymyza da gowy günler, toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Ine mehribanylylar, hormatly tomoshaçylar, şeýle ýaşy arzuwlary bilen bugun hepden ýegişenme güni sentýabr aýynyň 5-i diýmek gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmenwa tele ýaýlymynyň şeýle-de eziz arkadamyzyň saýatynda Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeniýet Jalşy merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýegişenme güni size hödürleýän o wagtlar sağlaşyna gepleşigimiziň bugünkü täze sanyň üstü bilen biz siz bilen ýaýlym arkaly diýdarlaşýas. Elbetde mehribanylylar, gepleşigimiziň bugünkü sanyny da diýarymyza tanalýan ýaş dehinde aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegini ustad halifalarymyzdan bize miras galan bir näçe owadan söýüw aýdymlary, döwürdeş aýdymçylarymyzyň döreden bir näçe aýdymlaryny gepleşigimizde çykyş etjek, aýdymçymyzyň ýerine ýetirmegini size dinlemäge mümkinçilik döredir. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmenwa tele ýaýlymyny o wagtlar sağlaşan gepleşigimizde tomaş etmekligiňizde dowam edin. Aýdymçyny siz bilen tanış edip sahnamda çağırmadan öňürtü adat boýunça gepleşigimiziň başynda sadarna ýigitlerimiz bilen, sadarna dostlarymyz bilen sizi tanış etmek isleýän gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen täzeden dikeldilen Güneş Aýdymsaz toporunyň şeper ýol başçysy, gahrman arkadamyzyň şahyr paýynyň eýesi, türkmeniň altyn asyr wätleşiginiň ýeňjisi, ustad kompozitor sadanny Atda Gurban Niýazow. Şeýle-de ýene de bir meşhur sadanlarymyzyň biri, gahrman arkadamyzyň şahyr paýynyň eýesi, türkmeniň altyn asyr wätleşiginiň ýeňjisi Atajan Eýubow bugün biziň gepleşigimizde şeýle-de bir näçe ustad halifa aýdymçylarymyzyň ýanyny sadanlarlyk edip özleriniň owadan saallary bilen türkmen halkyna hyzmat edip gelýänine halifa sadanlarymyzyň biri Daňatar Dowutdiýew. Şeýle-de bu ýyl talip bolmak bagtymy ýetser eden ýaş dehine sadanlarymyz, ýagny Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunwat Mektebiniň talibi Hoca Muhammed Oralow bugün biziň gepleşigimizde ýigitler halifalar biz siz gepleşigimizde hoş gördük. Näme mehribanylylar, hormatly tomoshaçylar, gepleşigimizde zihinli ustad sadanlarymyz jemlenni häzir sadanlar toparmyzyň ýerine ýetirjek. Owadan saadlary bilen o wagt saadlaşyp siz üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berjek. Zihinli aýdymçymyz, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi, zihinli aýdymçy Aman Sehedow sahnamyza çağırýas. Aman gepleşigimizde hoş gördük. Öz ornuňyza geçip bilersiňiz. Mehribanylylar, hormatly tomoshaçylar, o wagtlar sağlaşyna gepleşigimiz dowam edýär. Bugün gepleşigimizde siz üçin owadan aýdymlary ýerine ýetirip berjek diýen aýdymçymyz Aman Sehedow. Aman ýene bir ýola gepleşigimizde hoş gördük. Ne size bu ýyl gahrman arkadamyzyň saýatynda talip bolmak bagtymy ýetser etdi. Diýarymyzda awraýly ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna talip boldyňyz. Bizim gepleşigimiziň başynda sizi tüýsürekden gutlaýas, okuwuňyzda da ulysynlyklar hemraňyz bolmagyny tüýsürekden arzuw edýäs. Sağ ol Beýmurat. Bu ýyl maňa da Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi bolmak meýesser etdi. Begendim boýsanyň gahrman arkadamyzyň bize döretip beren mümkinçiliklerini bolan alkyşly sözlerim kalbymda umman näin joşýar. Şoň üçin men şu pursatda ýurdumyzy alym bilimiň bagtyar talip ýaşlyk mekanyna uran gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan işleri elmidam marawa jalsyn. Köp sag bol, aman arzuwlaryň hasyl bolsun. Gahrman arkadamyzyň saýasynda ýene bir ýoly okuwuňyzda da, sunwa däleminde de ol üstünlikler ýaranyz bolmagyny tüýsüregimizden arzuwlaýas. Gepleşigiň dowamyny
yani iyileşlermede wada berdik. Bir näçe aýdymlary dinleýjilere ýetirer. Dörejlik toparmadan siz üçin taýýarlan bir näçe sowallar bar. Ol sowallar size ýetirer. Gyzykly söhbetde şu gedär. Şoň üçin mehriban iyileşler sizem Türkmen wadyny o wadlar saglaşanatly gepleşigimizde tomaş etmekliňizde dowam edin. Dedi bolsa ilkinji sowalmydy amana ýetirmek isleýär. Her bir aýdymçy owadan eser döretmek üçin, aýdym döretmek üçin, saz döretmek üçin, umman eser döretmek üçin näme etmeli diýip pikir edýär. Owadan eser döretmek barada görüň edilenni şu hakykaty hiç wagt ýatdan çykarmaly. Her bir esere sungat naqşyny siňdirmeseň, owadandygam gelişkiz zat öwrülip bilýär. Sebäbi sungat eserin kemterlerini ýapyp, gowy taraplaryny belende galyrýar. Şoň üçin hem döredilýän her bir esere öz zehinini, öz sungatyny siňdirmeli. Diňe şonu ajaýyp eserler dörärmkä diýip pikir edýän. Diyarımızda owadan eserler, owadan aýdymlar, sazlar döräp dursun. Indi ýene bir sowal. Döredýän hemde ýerine ýetirýän aýdymlaryňyň sany möhümmi ýa-da hili? Näil pikir edýän? Elbetde hili möhüm. Sebäbi gowy zatlar mydama seýrek bolýar. Onda dörejiliňizde hili owadan dinleýijileň kalbyny orun tutjak owadan aýdymlaryň höwür köp bolsun. Gepleşigimizde aýdymlar bilen dowam edeli. Näil aýdymlar bilen başlaly? Haýsy aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Dörejiliňizden ýa halypalaň dörejiliginden ýa döwürdeş aýdymçylarymyzyň dörejiliginden ajaýyp aýdymlar. Näil aýdym? Häzir Beýmurat gepleşigiň başyny öz agam hem sungatda halypam Türkmenistanyň at galan artisti Nuri Agdrajepowyň dörejiligini bezeýän 2 san söýüp aýdymny ýerine ýetirip beren. Haýsy aýdymlaryny? Sebäbi Nuri Agdrajepowyň hem aýdym diýen ýaly Nuri Agdrajepowyň dörejiligini bezeýär. Bizem Nuri Agdrajepowyň dinleýijiler höküminde ähli aýdymlaryny dinleýäsem gowum orýas haýsy aýdymny ýerine ýetirip bermekçi. Diňe sen bölüm bilen mektep ýyllary. Onda bu aýdymlary bizem gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňizde dinleýijiler bilen diň salmakçy, siz sahna şahyat. Mehriban iýleşler, hormatly mujuşlar, o wagtlar saglaşanatly ýetleşigimizde aman tehedefiň ýerine ýetirmegine söýüp aýdymlar size ýetirýäs, diňden diň salyň, lezzet alyň. Yürekde söýgün erkim ýok elle, aly gözlerimi nurly keşfin ýatlaýan günne, gaşyň çatyp bakmak izbeýle dönerin niýa, gelşi haly baglara seýle. Söýgün erkim ýok elle, aly gözlerimi nurly keşfin ýatlaýan günne, gaşyň çatyp bakmak izbeýle dönerin niýa, gelşi haly baglara seýle. Gaharlanma beýle arzuwym senne, barça söýgün duýgulum senne. Anan gülüm bu söýwe, anan gülüm bu duýwa, ýylgar aýda goýmak ýygaýa. Diňe sen gülüm asmanaň, diňe sen gülüm aşyk göwnümiň saýlan ýekeçe sözüň, bolar ýüregimin dermany, diňe sen sözüň, sen söýýän sözüň. Sen gülüm asmanyň ay, diňe sen gülüm aşyk göwnümiň saýlan ýekeçe sözüň, bolar ýüregimin dermany, diňe sen sözüň, sen söýýän sözüň.
Sen bolmasaň dünýäni neýläýin? Şirinden şirin aydınlarım sadı neýläýin? Baktım dene seni görýärin, anan gıýmaňa senden özgü baktı neýläýin? Qaharlanma beýlen arzuwun senne, barça sevip duýgulan senne. Anan gülüm bu söýge, anan gülüm bu duýga, ýylgyr aýdan goýma gyýgaýa. Diňe sen gülüm, sen gülüm asmanyň aý, diňe sen gülüm. Aşyk göwnümiň saýlan ýekeçisidiň, bolar ýüregiň dermany, diňe sen sözüň, sen süýänsidiň. Diňe sen gülüm, sen gülüm asmanyň aý, diňe sen gülüm. Aşyk göwnümiň saýlan ýekeçisidiň, bolar ýüregiň dermany, diňe sen sözüň, sen süýänsidiň. Diňe sen gülüm, diňe sen gülüm. Ýekeçisidiň, bolar ýüregiň dermany, diňe sen sözüň, sen süýänsidiň. Diňe sen gülüm, sen gülüm asmanyň aý, diňe sen gülüm. Aşyk göwnümiň saýlan ýekeçisidiň, bolar ýüregiň dermany, diňe sen sözüň, sen süýänsidiň. Mektep yıllar düşýär ýada, ýarym mady sada, hany nerede, söýgüim nerede? Söýýän diýip berdi wada, atdy söýgüi oda meni dünýede, söýgüim nerede? Bolup galdy ýadygerlik, unutmaryn hiç, halasaşym mehlardy puç. Görsem deyip küýsüzümdi judaýny giç, aramyza dil düşdümi ýar. Mektep ýyllar düşýär ýada, ýarym mady sada, hany nerede, söýgüim nerede? Söýýän diýip berdi wada, atdy söýgüi oda meni dünýede, söýgüim nerede?
Kocan salkı pırkıt görüptüm seni Gül keşfine bolmay gıyda Çıkıp gittin toyun toyla sehitli günü Bolup kalli dünya manatta Mektep yıllar düşe yada Yarım badi sada Hanı nirede Seyvin nirede Seyyen deyip verdi vada Attı seyvi adam yine dünyada Seyvin nirede Mehriban ileşler hormatly müşahiçler, biz gepleşigimiziň mihmany Aman Sähedow bilen söhbetdeşik arkaly dowam edýäs. Aman, her bir türkmen ojagynyň ýüregi diýip kim hasaplanylýar? Elbetde ejeler her bir maşgalanyň ýüregi hasaplanýar. Eje biziň her birimiz üçin mehriban insan. Şoň üçin hem ene hormat goýmagy başarýan halk öz mehribany barada ajaýyp aýdymlary, şygyrlary, rowayatlary döredip onu nesilden nesile ýadygarlyk goýup gidipdirler. Enatanyň gadry hassa bildirýän pursatlary, haýsy pursatlar diýip hasaplaýar. Enatanyň gadry ähli pursatlarda belentde bolmaly. Adam gamlansa gamyna, şatlansa şatlygyna ikisi begenip bilýän insanlar enatalarymyzdyr. Ýöne dünýäde adam zat köplenç elinäki barlyklaryny kän bu duýup bilmeýär. Haçanna olar ýitirilenden soň gadry hassa belentde bolýar. Şoň üçin hiç kim enatasynyň mehrine zar bolmasyn. Iqbal hiç bir insany özüni dünýäge getiren, periştelere deňelýän enelerimiziň zaryny çekmeli etmesin. Köp sag bol Aman, goý mehriban enatalarymyz biziň perdentläriniň şatlykly günleriniň şaýady bolup, ogul gyýda gowanyp, aramyzda başlary dik bolup, uzak ýyllar ömür sürtünler, olar hemişe bir dünýämizde ojaklarymyz bedäp dursunlar. Ne şu ýerde dilegelle bilegelle Kahraman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyny näsiziň mehribanlarym diýip owadan aýdymyz bar. Şekilli görnüşinde Türkmen we tele ýaýlymynyň bilen diňleýijilere hödürlenirli şol aýdymyň içinde ene söýügi mehriban pederlerimize söýügi, syýlaw, hormat şu bir gözellikleň ähleti şol aýdymda jemlenen, mümkin bolsa şol aýdymy ýerine ýetirip berseň aýdymyň arasynda da döwürde şahyrymyz Talip Deňduşyň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Kerim Haliýewiň bir kömet goşukdyny menem aýdymyň arasynda okasam, goşuk bilen aýdymam bir saatlaşyk tapyp diňleýijilere hasam bir lezzet berer diýen umydymyz bar. Şol aýdym bilen gepleşip dowam edäýlimi? Elbet. Mehriban ileşler hormatly müşahiçler, Aman Sähedowyň ýerine ýetirmeginde Amanyň öz topary bilen döreden mehribanlarym diýen ajaýyp aýdyma gelin gepleşimiziň şu ýerinde diň salaly. Dünýä ýenip gözlerimiň göreni sensiň ömür waky söýjegim eje asmaniýaly tämiz saklap ýüregi sensiň oň törüne goýjagym eje şat bolsaň owadan älim şatlanýar gamlansam nurana gözleň ýatlanýar başym bir sypasaň gaýgym ýat bolýar keramatly dogam uýjagym eje Dünyayını gözüm açtım ilk seni tanıdım ece Dünyayını gözüm açtım ilk seni tanıdım ece Aksit verip bağra basıp başım sipap oturdum Bağlan deyip çağalarımı şu günleri yitirdin ece Ine mehrin küysep bugün geldim senin yanına Yılgırsan sen yılgırşın derman olur canıma ece Ine mehrin küysep bugün geldim senin yanına Yılgırsan sen yılgırşın derman olur canıma ece Mertliğini Täzedinim başymy
Pendin dinläp dost suýşurdym daşymy, ýazlary bagş etdiň sowuk gyşymy, mydam ak ýollary dowamym kaky, bagtym tapdym däne maňlay deriňden, derdim duýdum gözlerimden, sözümden, barlygynda uyulmadym kemimden, ýaşa sen, bagyt hakda owalym kaky. Nazar sal, many gördüm, terbiyelep edip berin kakam. Nazar salıp many gördüm, terbiyelep edip berin kakam. Arnamysy goramagy, hassa halyn soramagy, öwretdiň edizde derim, hak ýolundan ýöremegy. Atıp indin küýsep bugün, ellim senin ýanyňa, ýylgyrsan sen ýylgyrşyň, kuwat berer janyma kakam. Atıp indin küýsep bugün, ellim senin ýanyňa, ýylgyrsan sen ýylgyrşyň, kuwat berer janyma kakam. Uzak ömür, uzak yaş, dileyen mehribanlarım, başını, canını sağ bolun da maramıza. Uzak ömür, uzak yaş, dileyen mehribanlarım, başını, canını sağ bolun da maramıza. Bolun da maramıza. Bolun da maramıza. Mehriban ýeleşýär hormatly tamaşaçylar, owallar taýdaşyny atlypyşymy dowam edýäs. Aman ýanky ýerine ýetirip beren mehriban käbelerimiz, mehriban pederlerimiz hakyndaky mehribanlarym diýen ajaýyp aýdymyň üçin sag bolsun aýdýas. Şeýle manyly owadan aýdymlaň dörejiligiňde izi gur bolsun. Hasam bir dinleýijiň hökmünde sizden şeýle temadaky aýdymlara geljekde de garaşýas. Nägepleşigimiz söhbet töşük arkaly dowam edeli. Durmuşda näme üçin bahyl adamlar hemişe bir zatdan näýile bolup gezýärler? Näme üçin? Näýil pikir edýär? Sebäbi olar diňe bir öz şowsuzluklarda eýsem başgalaryň üstünligem gynaya. Adam esasy durmuşda nämäniň aladasyny etmeli pikir edýär? Ähli adamlar madama ruh sagdynyň hem-de beden berkliginiň aladasyny etmeli. Sebäbi şol ikisi adamyň ruh welent bolmagyny, şäht açyk bolmagyna ýardym edýär. Näýil adamlar durmuşda ýalňyşmadak bolýarlar? Ulusyny silan, köp bilim alan, zähmeti söýen, ejid gollan, märekede az sözlen, il alkyşyna münasip umuman köpü gören adamlar durmuşda ýalňyşmadak bolup biler diýip pikir edýär. Teşekkürler. Ne söhbetimiz jemläli, gepleşigimizi aýdymlar bilen dowam edeli. Mehriban ýeleşýär, gelin Aman Sähedowyň ýerine ýetirmeni ajaýyp aýdymlara diň salaly. Derdim dermanın ber sana, vada berdim şonu yada sal sana. Sen baktım bolsa da sevim al sana, ilki sevim gözül gıydayım sana. Sen baktım bolsa da sevim al sana, ilki sevim gözül
bolsana, yarım diýdiň, şonu ýada salsana. Men dilimde aýdym, sazym bolsana, ilki sevgi gözel gıydayım sana. Men dilimde aýdym, sazym bolsana, ilki sevgi gözel gıydayım sana. Aşığın gözleri görmez başkany, durmuşda sen severim okmany. Diňesin sen diýen sözleriň hany, ilki sevgi gözel gıydayım sana. Diňesin sen diýen sözleriň hany, ilki sevgi gözel gıydayım sana. Aşığın gözleri görmez başkany, durmuşda sen severim okmany. Diňesin sen diýen sözleriň hany, ilki sevgi gözel gıydayım sana. Diňesin sen diýen sözleriň hany, ilki sevgi gözel gıydayım sana. Diňesin sen diýen sözleriň hany, diňesin sen diýen sözleriň hany, ilki sevgi gözel gıydayım sana. Kara gözli, nezli dilber, sevgim ağlama. Gözlerinden yaşım dök, bağrımda ağlama. Kara gözli, nezli dilber, sevgim ağlama. Gözlerinden yaşım dök, kaygım ağlama. 18 yaşlı cemal, aydımım sadım cemal, baharım yağım cemal, sevgili, sevgili. 18 yaşlı cemal, aydımım sadım cemal, baharım yağım cemal, sevgili, sevgili. Aşığım sadım dilim çağırayan seni, geliziydim tut elimden, bakletsin beni. Aşığım sadım dilim çağırayan seni, geliziydim tut elimden, bakletsin beni. 18 yaşlı cemal, aydımım sadım cemal, baharım yağdım cemal, sevgili, sevgili. 18 yaşlı cemal, aydımım sadım cemal, baharım yağdım cemal, sevgili, sevgili. Bir yaşlı cemal, aydımım sadım cemal, baharım yağdım cemal, sevgili, sevgili. 18 yaşlı cemal, aydımım sadım cemal, baharım yağdım cemal, sevgili, sevgili.
Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, owadlar taýlaşan atly gepleşmege dowam edýäs. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň bagtyar talibi dehin aýdymçy Aman Tahedowyň ýerine ýetirmegine iksan söýüp aýdyma diň sarlyk gepleşiň dowamyny ýene de bir näçe owadan joşgunly türkmen halk aýdymlaryndan hem gepleşmeginiň dowamyny Aman üçin ýerine ýetirip berer. Biz gepleşmegide söhbetleşik arkaly dowam edeli. Aman, siziň pikiriňizçe mertlik näme? Nähil adamlar mert adamlar diýip hasaplanylýar? Göýberen ýalňyşyny boýnuna alýan, gaharyny ýudup bilýän, ilgüni azaryny ýetirmeýän, özgäniň bagtyna gowanyp bilýän adamlar mert adamlar diýip pikir edýän. Insan üçin iň oňa terbiýetçi kim ýa-da näme diýip hasap edýän? Beýmurat bu sowala jogaplar dürli bolup biler. Ýöne men muňa rahmet diýip jogap bermek isleýär. Sebäbi rahmet insany ähli wagtda taplaýaram, terbiýeleýärim. Öz işiň ilmidama şowlu bolmagyny gazanmak üçin näme etmeli pikir edýän? Her bir işe paýhas bilen çemeleşseň, hem işe işiň şowna bolar. Halal hem de hormatly işe başlandy. Şu möhüm ýörelge eýermeli. Sebäbi paýhasyň ekaje bölejigi batman ýal uly mekirlikden gymmatdylar. Onu öz işiň şowlu bolmak üçin mekirlige ýüzürmeliler, şeýlemi? Elbetde paýhada dayanmaly. Teşekkür berekallah. Gepleşigimizde aýdym bilen dowam edelmi? Bir kısan aýdym ýerine ýetirip berer. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, geliň aýdym dinläliň. Gepleşigimizde Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň bagtyar talibi dehin aýdymçy Aman Tahedowy üçin ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirýär. Koşulsana sadıma, oh sadıma, oh sadıma. Güneşin nurunu dönen nur cemal, oh nur cemal, oh nur cemal. Aşkını yüreğime dağlasım geliyor. Canımı senin için veresim geliyor. Unutma sevgili yarım, unutma. Karıvıl balayın bağına, oh bağına, oh bağına. Kavl etsen men barayın yanına, oh yanına, oh yanına. Bil bolup koşulsana sadıma, oh sadıma. Güneşin nurundan gören nur cemal, oh nur cemal, oh
Gargul boloyun bağına, o bağına, sen bağına. Havl etsen men barayın yanına, o yanına, o yanına. Bilbil bolup koşulsan o sadıma, o sadıma, o sadıma. Güneşin nurunu öttüren nur cemal, o nur cemal, o nur cemal. Gel gel eziz yarım, aydın sadım, gelsin Türkmen gözeli. Gel gel eziz yarım, aydın sadım, gelsin Türkmen gözeli. Gelay ölüm gelay seni menin yanıma, otur salma gelediydin menin canıma. Gelay ölüm gelay seni menin yanıma, otur salma gelediydin menin canıma. Gel gel eziz yarım, aydım sadım, gelsin Türkmen gözeli. Gel gel eziz yarım, aydım sadım, gelsin Türkmen gözeli. Bilbil sesi sayraya, gözül bağlana. Sen gelmesin kim yetişir menin canıma. Bilbil sesi sayraya, gözül bağlana. Sen gelmesin kim yetişir menin canıma. Gel gel eziz yarım, aydım sadım, gelsin Türkmen gözeli. Gel gel eziz yarım, aydım sadım, gelsin Türkmen gözeli. Gel gel eziz yarım, aydım sadım, gelsin Türkmen gözeli. Gel gel eziz yarım, aydım sadım, gelsin Türkmen gözeli. Mehriban ileşler, hormatly müşahireler, biz Aman Sahedov bilen owarlar saadaşyny atýetmişimizde köne sözler adly sahypamyzda gepleşmege dowam edýäs. Eň gyzykly sahypalarymyzyň biri. Häzir bir näçe gadymy türkmen sözleriniň sowal hökümini size hödürler, 4 san jogap bilen. Sebäbi ýerine ýetirilýän aýdymlarymyzdy, günnelik durmuşda ulanylýan sözlerimizi, desanlarymyzdy, goşgularymyzdy gadymy türkmen sözlerimiziň gabat gelýär. Ol sözler bilmegem her bir türkmeniň borjy şeýle. Ne häzir dörejilik toparma size bir näçe sowallar taýýarlady. Heme özümiz, heme şupursatda bir de tomaşa dostlaryň iýleşlerimiz şol sözleriň manysyna çoň düşünerler. 4 jogabyň içinde 1 jogap dogrudyr. Synanç bedem kömek eder. Bolýam? Bolýar. Ilkinji sowal şeýle. Garmyzy sözi näme manyny aňlady? Ýani aňsatçyk sowal. Diliň derdinden ýa aýdym bilýänsiňa? Şahir Mehmet Weli Keminanyň Diliň derdinden atly aýdymy öwürlen goşgusyna şeýle setirler bar. Aşygym saklana bilmen, saýraýan diliň derdinden, bilbilem uklaya bilmen, garmyzy gülüň derdinden şu setirlerde şu goşguda garmyzy sözüne gabat gelýär. Toýlarda, bayramlarda özüňem bu aýdym ýerine ýetirýän, halipaňam ýerine ýetirýär. Garmyzy söz näme manyny aňlady jogaplar bilen tanış edeýin, goýy goýaň, goýy sary renk, agy renk, goýy gyzyl renk, gyýda dakylýan at. Garmyzy. Aňsatçyk garmyzy
Näme manyny aňlady? Gyrmyzy diýmek, gög renk diýen manyny aňladym. Ay. Ýok. Onu aýrýas o joga. Sary renk, gyrmyzy diýen söz, sary renk diýen manyny aňladyp bilermi? Ay. Ona aýralmy? Onu ag renk ýa-da goýy gyzyl renk, gyýda daxylýan at gyrmyzy. Çok goýy gyzyl renk. Gyýda daxylýan at gyrmyzy. Şo manyny aňladýar, şeýlemi? Ene aman şo jogamy saýladyň dämi? Ne gepleşigimizde hödürlän ilkinji sowalymyza ýalňyz jogap berdiň diýip bilemiz. Dogry jogap hakykatdanam goýy gyzyl renk, gyýda daxylýan at. Inniki sowalymyz türpe sözi näme manyny aňladýar? Türpe sözüne gabat gelýärmi? Haýsaýdym. Sen ne? Bärgelle de bar. Şeýlemi? Mawla Nefes Şahyryň Bärgel atly şygyryny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Şol bendi okap bereýin. Kä gulup bäri wakyp näde bilen sallana sen käte gaşyňy çytyp her tarafa tolguny sen älemge şöhlet salgan türp ajaýyp sonu sen öz ýüzüň şöhletini belki özüň hem ýana sen yüregim otga ýakan ataşy sudan bäri gelýär. Şu bende türpe sözüne gabat gelmek bolýar. Jogaplar bilen tanış edeýin. Bedemen geýnuli gelşikli, gözel owadan ajaýyp täze, edepli, sada, mylaýym, salihatly, saýhally. Şu türpe sözüne gabat gelýän setir okap beraýyn. Älemge şöhlet salgan türp ajaýyp sonu sen. Äleme şöhlet salgan näde? No, aýta jogap bolup biler. Gözel owadan ajaýyp täze. Şol isimler şöhlet salyp biler äleme şeýlemi? Türpe diýen sowalyň manysy şol jogap diýip hasap edýän. Siziň saýlan jogabyňyz dogry diýinmi? Dogry. Näkinji sowalymyza da dogry jogap bermekde başardyň. Innik sowala geçýär. Zürriyat sözi. Ýöne jogap bilýänsiň bolýan, onu da ýa-da jogaplar bilen tanış edeýin. Emem Haýdy Şahyrymyzyň sözlerini zürriyat sözüne gabat gelinýänligini ýatladyň. Meşhur şahyrymyz Kerem Gurban Epesowyň Türkmenistanyň halk artisti Sahy Jepbarowa bagyşlap döreden goşgusyna şeýle setirler bar. Ýene 4 asyrdan, 5 asyrdan soň tutulmaly bolsa 5 wagşyň ady. Şol 5-iň birisi özüň bolarsyň, Jepbar agaň zürriýaty diýär. Jogaplar bilen tanış edeýin. Ogul gyýyz, çaga perden, dogan gardaş, dost, şagirt. Ogul gyýyz, çaga perden. Zürriýat. Berekella. Ne üçinji sowalymyza da dogry jogap bermekli başardyň. Ne kıyın sowallary aman sähedip bilmekli başardy. Inniki kıyın sowalymyz size hödürleýär. Çille sözi näme manyny aňladýar? Akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň aýrylsa atly goşgusy aýdyma öwrüli, bul aýdym elbetde özüň toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirýän. Şol goşguda şeýle setirler bar. Gara daşly, seri duman budaglar toprak bolar gara daşdan aýrylsa, sil bolar agdarlyp akar bulaglar çille dolup galar gyşdan aýrylsa diýär. Çille sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar sepgit ýazyň başlanmagy, gyşyň iň sowuk günleri, gyşyň örküji, gyşyň ortaqaý. Çille. Sepgit mükaya ýazyň başlanmagy. Haýsy jogap saýlaýan? Çille sözüne haýsy aýdymda gabat gelýän? Aýrylsa aýdymdan başga. Näde bilen aýdym bilýäňmi? Ýa, şolma. Näme diýär? 40 çilläniň gary bilen. 40 çilläniň gary bile diýen bolsa, ýazyň başlanmagy diýen manyny aňladýam. Ýa sepgitmika. Gyşyň ortaqaý, gyşyň iň sowuk günleri, gyşyň örküji, çille. 40 çilläniň gary bilen. Özüň aýdyp otyrma. Haýsy jogap? Gyşyň iň sowuk günleri. Gyşyň örküji. Şo jogap. Çille diýen manyny aňladýar. Jogap dogry. Jogap ne gyşyň iň sowuk günleri, gyşyň örküji diýen manyny aňladýar. Inniki ahyrky sowalymyz nesihat sözi näme manyny aňladýar? Dörejlik toparmasy kıyın sowallary taýýarlapdyr. Sizem şol kıyın sowallar aňsatlyk bilen jogaplandyryp gelýäňiz. Ahyrky sowal şeýle. Sözleri Huýurlukka hem rahatly dessandan alynan hem rahmatly aýdymda şeýle setirlere gabat gelmek bolýar.
Ağalaryň seniň üçin iýerdim. Senne otlar salmajana hemrahym. Bilbilen ziyada bollu bu derdim nesihatym budur sana hemrahym. Nesihatym budur sana hemrahym. Jogaplar terbiýe, sapak, sowgat, öwüt ünne matlahat. Emrat men şunu öwüt ünne maslahat. Nesihatym şol manyny aňladýa diýip jogap berýän. Siziň beren jogaplaryňyza biz dogry diýip kabul edýäsine mehman ile şol hormatly müşahitler Aman Tehedov biziň dörejlik toplarymyzyň taýýarlan bir näçe gadymy türkmen sözlerimiziň manysyny anyk bilip dogry jogap bermekle başardy. Özümizem hem iýleşlerimiz bir näçe gadymy türkmen sözleriniň manysyna çoň düşündik. Gepleşigimiz aýdym bilen dowam edeli. Haýys Halipalaň dörejliginden aýdym ýerine ýetip berdi. Häzir men Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Safarowyň Mahtumul Atamyň sözlerine döredilen aýdymyny ýerine ýetirip berer. Ýygynden ýene bir aýdym ýerine ýetip berer. Onu ýene bir Ustad Halipamyz ýazdy Baýjaýewiň ýerine ýetiren bir aýdymlarynyň ýerine ýetip bermekçi. Bizem bu aýdymlary iýleşlerimiz bilen dinlemekçi. Siz sahna şahryat mehman iýleşler, hormatly müşahitler, dinläň, diýinje alyň, lezzet alyň. Kudret görüm diýseň dağlara var dağlara Hayran alıp durum diýseň dağlara var dağlara Baradaşy ýaryp çykar çeşmeleri gaýnap dökül gaýnap dökül Söküp dağlara var dağlara Şişmesinin kenarı var, kenarı var Kenarının kenarı var Nadir kirdi şınarı var Dağlara var dağlara Asmanımın zinetleri Laşın uşi birvetleri Ovalıdır kanatları Dağlara var dağlara Bahar coşur balık olur Seher sayran kekilikler Kimir kesir tilkikler Dağlara var dağlara Ol kerimley dağlara
Hanjırın çekip hicran yüreğim yara Elimi destan edip beni Nice tedişire can var ne kuvvetinde Kim geçti kim hayra alın dindi Nice tedişire can var ne kuvvetinde Kim geçti kim hayra alın dindi Barahvala duş bollum kan hücum etti yürürdü Bu işten serişletin ışkofadıp belirdi Bu kadar ekmi gelip elin kalırdı Sözlemeyin neyleyin mi Matım oluyup beğlenim yar cemalı kul etti O sağdım üydünleri mümtülü bilbil etti Aşk çekti zavanasın yakıp örtep gül etti Hicran edegin elep meni Nice fedişire can var ne kuvvetinde Kim geçti kim hayran alın dindi Nice fedişire can var ne kuvvetinde Kim geçti kim hayran alın dindi Nice tedişire can var ne kuvvetinde Kim geçti kim hayran alın dindi Nice tedişire can var ne kuvvetinde Kim geçti kim hayran alın dindi Mehriban ileşler, hormatly müşaşlar, Kahraman arkadamyzyň tagallaty bilen Aslan Türkmeni we tele ýaýlymyzyň şeýle de edid arkadamyzyň saýatyny Aşyklar şäheri, Aziýanyň merjeni, Akşähermede Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Din Çalyş Merkezi bilen bilelikde taýýarlap size hödürleýän owallar taýlaşan gepleşigimiň bu nuksanam ahyrlady. Gepleşigiň dowamyny Türkmen Döwlet Medeni Din Institutynyň bagtyar talibi Zehin Aýdymçy Aman Sehedowyň ýerine ýetirmegine durly temalardan bir näçe aýdymlar size ýetirdik, gyzykly söhbet etdik. Şoň üçin biz dörjülük topurumyzyň adyndan Aman size ýene bir ýoly okuwuňyzy, sunwatdy, ulysynlyklar arzuwlap, maşgalaňyzda agdy berligi, bagtyarlygy, sagdynlygy arzuwlaýas. Geljekde de owadan aýdymlaryňyz bilen Mehriban arkadamyzyň önemli ödep halkymyza, edid arkadamyzy ak ýürekden zähmet çekmekde de ulysynlyklar arzuwlaýas. Gepleşe gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin, manyly jogaplaryň üçin ýene bir ýola sag bolsun aýdýas. Sag bol Begmurat, men ýene bir ýola ak ýüregimden türkmen halkyny bagtyarlyga ýetiren bize halife bolup duran Kahraman arkadamyza ak ýüregimden alkyş aýdýan goý Kahraman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Köp sag bol Aman, arzuwlaryň hasyl bolsun. Gepleşigimiziň jemi bu ýytanşlaýdym bilen edid arkadamyzyň beýik işlerini wasp edýän ýurdumyzyň asudalygyny, halkymyzyň jebitligini, bagtyarlygyny wasp edýän owadan aýdym bilen jemlenelýär. Biziň gepleşigimize getiren aýdymlaryňyň sanawyna da şeýle aýdym bar eken. Mümkin bolsa şol aýdym bilen hem gepleşigi jemläýilmi? Ul höwes bilen. Bizem pursatdan peýdalanyp ýene bir ýoly türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasyna duran bize halal zähmet çekmäge, halal ýaşamagy giň mümkinçilikler döredip berýän Kahraman arkadamyzy, ustadymyzy gepleşigimiziň şu pursatdyny ak ýüregimizden ýene bir ýoly alkyş aýdýas. Kahraman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Kahraman arkadamyzyň saýatyna bagtyar türkmen halkymyza gowy günler, toýly günler, bagty günler ýar bolsun. Mehriban ileşler, hormatly müşaşlar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmen Döwlet Medeni Din Institutynyň bagtyar talibi Zehin Aýdymçy Aman Sehedowyň ýerine ýetirmegine joşun aýdym bilen biz owallar taýlaşan gepleşigimiziň bu nuksany jemler tüýüni biz siz bilen uzak wagtda sagollaşamyzyk. Nisip bolsa ýene de alajak bir hepden ýegişenmegini Kahraman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyny owallar taýlaşan gepleşigimizde ýaýlym arkaly diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Türkmenler beýikdir, watany bilen. Baş waýlygy deňeýändir topragy. Älim bizden nusy eýlendirmeger baýdygyny togap edip öpmegi. Hak ýalkamış, halk halamış il oglun. Senin bilen Türkmen bagtaýar.
arşa götürdüňiz milletin göwnün, ömrüň uzak bolsun, dana arkadar. Şadlığıma sindi sahavatin, adalatin, diyarım barini himayetin, ziyaretin, diyarım barini himayetin, ziyaretin, can vatanım bağıt sana yar, nefip ömrüyle yaraş yar, dördüncüsü akıl görüş yar, parakat o doçuğunna, uun oyun boyuna iler gelir toyuna, uun oyun boyuna iler gelir toyuna, arkada bilinme dünya abat dursun parakat, dünya abat dursun parakat, dünya abat dursun parakat. Tanrım yeni verdi Muhammed'i, din ümmeti kalpaktadır nevki, akıl atı beş velayeti, kalpakta hem nevki, akıl atı beş velayeti, can vatanın bağıt sana yar, nefip ömür ile yaraş yar, dördüncüsü akıl görüş yar, parakat o doçuğunna, uun oyun boyuna iler gelir toyuna, uun oyun boyuna iler gelir toyuna, arkada bilinme dünya abat dursun parakat, dünya abat dursun parakat, dünya abat dursun parakat. Can vatanım bağıt sana yar, nefip ömür ile yaraş yar, dördüncüsü akıl görüş yar, parakat o doçuğunna, uun oyun boyuna iler gelir toyuna, uun oyun boyuna iler gelir toyuna, arkada bilinme dünya abat dursun parakat, dünya abat